Dogry akidanyň ähmiýeti we jemgyýetiň oňa mätäçligi barada belläp geçsek musulman doganlar, ilki şunu bilmelimiz, bir musulman kişi dini ilimleri var. Hadis we, tefsir we, fiqh we, tecwid we, näme başga galan dini ilimlerimiz var. Şu dini ilimlerin içinde musulman doganlar birinji ýerde gelýäni we derejesi iň beýigi akida we tawhid ilmi musulman doganlar. Akida we tawhid ilmi birinji ýerde gelýär, derejesi iň beýigi. Näme üçin akida birinji ýerde gelýär? Näme üçin akida tawhid ilmi birinji ýerde gelýär? Näme üçin iň beýigi akida we tawhid ilimleri? Çünki musulman doganlar bir ilim mazmunyna görä näme? Şoň näderejede uludygy, beýikligi bilinýär. Akida tawhid hem bize iň ulugada öwredýär. Bizim boýlumyzda farz bolan birinji farzy, birinji wajiby öwredýär. Ol hem näme? Bize Rabbimizi Qur'an we sünnetde tanadylşy tanadýar. İman etmekligi bize öwredýär. Durus akideli bolmaklygy, durus imanly bolmaklygy öwredýär. İman näme? İmansyzlyk näme? İmana ters bolan zatlar näme? Şirk näme? Küfür näme? Dogry inanç haýsy, ýalňyş inanç haýsy? Şunu bize akida öwredýär. Yani näme senin cennete girmekliğine sebep bolup bilýär käbir inançlar? Ya da ýalňyş inançyň bolsa cehenneme girmekliğine sebep bolup bilýär. Amallan öň gelýär bu zatlar. Şonuň üçin musulmanlar onlar birinji bilmeli adamyz ähli ilimleriň, dini ilimleriň iň beýigi, iň ulusy birinji ýerde gelýäni akida ilmi, tawhid ilmidir. Musulmanlar nahardan suwdan beter dogry akida mätäçdir. Şunu gowy pikirlenelim musulmanlar onlar. Nahardan suwdan beter biz musulmanlar dogry akida mätäçdir. Dogry akida iki dünýämiň awat bolmagynyň sebebidir musulman doganlar. Bir kişi akidasy inançy sebäpli, ýa-ni diýişmeli jenneti bolup bilýär, cehennemi bolup bilýär. Bir kişi ýalňyş inançy sebäpli kafir bolup bilýär. Misal üçin Kur'an-ı Kerimden birji harpy inkar eden kişi kafir bolýar. Birji harpy aýaty däl suranda birji harpy. Ýa-da birji aýata şüphe etse, inkar etmeýär, şüphe edýär, kafir bolýar. Bize musulman bolyn ahiretde diýrelermi kak diýen kişi kafir bolýar. Diýmek näme musulmanlar onda dogry inanç seni cenneti hem edip bilýär, ýalňyş inanç sen dogry hem edip bilýär. Dogry akida musulmanlary, musulman halklary batyl inançlardan, ters akymlardan, her hili sektalardan, fırkalardan, her hili ýalňyş pikirlerden, ýani ideologiýalardan gorayan esasy zatdyr. Şoňa gowy düşünmelidir. Gaýtylap aýdýan, dogry akida musulmanlary, musulman halklary batyl inançlardan, her biriniň içinde batyl inanç ýaýraýan bolsa bilmeli ki biz akidamyzy bilmeýäs. Dogry akida musulmanlar batyl inançlardan, ters akymlardan, her hili sektalardan, fırkalardan, her hili ýalňyş pikirlerden, ideologiýalardan gorayan esasy zatdyr. Eger biz akidamyzy bilmesek, bizim içimizde her hili fırkalar hem emele geler, sektalar hem emele geler, batyl pikirler, ideologiýalar hem emele geler. Akida inanç musulman doganlar iman birinji ýerde gelýänligi üçin bizim ýanymyzda bir kafir gelse men musulman boljak diýip, biz şoňa birinji näme öwredýäs? Akida, iman, tawhid öwredilýär. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah öwredilýär. Manysy öwredilýär. Allah'a inanmaly, peýgambere inanmaly, kitaplara inanmaly diýip imanyň alty şerti öwredilýär. Yani birinji şoňa näme öwredilýär? Iman, akida, tawhid öwredilýär. Yani ibadetden öň, namazdan öň, zekatdan öň, haçdan öň, ahlakdan öň akida inanç gelýär, tawhid gelýär, iman gelýär. Akida dogry bolmasa musulman doganlar ibadet dogry bolmaýar. Amallaryň kabul bolmak üçin musulman doganlar dogry inanç, iman şert. Amallarda kemiň bolsa musulman doganlar ýerni doldurup bolýar. Misal üçin namaza ýatyp galsaň kazasyny almaly. Namaza ýalňyş goýup bersäň sähw secde etmeli. Kıyamet günü hem bir kişinin farz amalyna kemi bolsa, eger şol amalyndan nefil amaly bar bolsa, misal üçin diýil namazyňda kıyamet günü kemçilik çykdy. Eger sen nefil namazyň bar bolsa, nefil namazyňdan alyp farzdaky kem ýeri doldurulýar. Şonuň bilen üstü tamamlanýar. Emma akida inanç meselesinde musulman doganlar bu mümkin däl. Akidada kaza ýok. Akidada inancynda ýalňyş bolsa başga zatlaryň ýerini doldurup bolany. Akidan inancyň bozuk bolsa musulman doganlar bar amalyň puç bolup bilýär. Şonuň üçin şahir näme diýär? Akidasy il, şeytan ilidir. Müngil ibadet etse barysy ýeldir diýär, barysy boşdur. Şonuň üçin bir musulman kişi ähli zatdan öň ilkinji öwrenmeli zady akidasydyr, inancıdyr, tawhiddir. Dinin asly we esasy kökü akida. Asıl esas kök bolmasa galan zatlardan peýda ýok musulman doganlar. Öý gurjak kişi ilki bilen näme diýär? Öýüň aslyny, esasyny gurýar. Düýbüni, zeminini berkidýär. Sonra galan zatlar şonuň üstüne gurup başlaýar. Düýbi esasy näçe berk bolsa, öýüm şonça berk bolýar. Akida, tawhid, dogry inanç dinin asly we esasy bolanlygy sebäpli ähli peýgamberler ummatlaryna ilki bilen dogry akidany, tawhidi, imany öwretdiler. İlki bilen peýgamberler
Allah'ın selamı olsun ümmetlerine doğru akide öğrettiler. Tevhid öğrettiler. İman öğrettiler. İnançlarını düzelttiler ümmetlerine. Sonra kalan zatları öğrettiler. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de 13 yıllap insanlar ilki bilen näme çağırdı, näme öğretti? Cemi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıl peygamber boldy. Şonun ilkinci 13 yıl musulman doğanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlara ilki bilen doğru akida, pak arasy inanç, tevhid, yani Allah'ı birlemege we şirkin ahli görnüşleri terk etmege, batıl, yanlış inançlardan saplanyp yeketek Allah'a ibadet edip bir Allah'a sığınmaga çağırýardy. Yani şu taýyny gowy pikirlenmeli musulman doğanlar gowy düşünmeli. 1 ýyl däl, 2 ýyl däl, 13 ýyl. 13 yılla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilki bilen insanların kalbinde imanı, tevhidi, akidanı, doğru inancı ornaştırdı. Şoň üstünde durdy. Ondan soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ta dünýäden gaýdýança birinji insanlara berip tawşyrýan we öwredýän zady näme boldy? İman boldy, tevhid boldy. We imanyň we tevhidin akidan tersi bolan şirk, batyl inançlardan hem näme? Bizi ümmetini äga etdi. Her fırsatda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýalňyş İslam akidasyny, inançyny ters bir zat görse, bizi ümmetini öwredýärdi. Yani düşünün musulman olanlar. 13 yıl ilkinci 13 yıl entek namaz yok, orada yok, hac yok. Bular son farz boldy. Peygamberlik wezipesiniň deň ýarsyny esasyny hemen üstüne geçti başta. Inancın, doğru akidan üstüne geçti. Yani ne derecede ähmiýetli ki akida, inanç, imanın, akidan, inancın pak bolmaklygy. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şonça wagtlap şol üstünde durdy. Emma şeýle akidasy imany ber insanlar yetiştirdi. Şol insanlar dünýäni soňra fethetdiler. Emma şol kunu biz bir sürü näçe milyon musulman we edilip ýörmekligimiziň kafirler tarapyndan musulman ýurtlaryň basyp alyp güýçsiz bolup ýörmekligimiň asyl sebebi näme? Asyl sebebi İslam akidasynyň uzaklaşdyk. Dogry inançdan uzaklaşdyk. İçimize ýalňyş inançlar girdi. Allah Teala inanmalysy ýaly inanamyzok biz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inanmalysy ýaly dogry görnüşe inanamyzok. Tevhid näme? Allah'a ibadet näme? Şirk näme? Küfür näme bilmeýäs. Doğra ýalňyşa dogry diýip ýörüs. Akidamyz bozulypdyr, inancymyz bozulypdyr. Şol sebäplen bölek bu şekil güýçsiz bolup ýörüs musulman doganlar. We Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ýere dagwatçy ugradanna ilki bilen musulman doganlar tevhide, akida, imana, ýani dogry inancı çağırmaga buýrýardy. Git olar namaz öwret, zekat öwret, başgalar öwret diýmeýärdi. Ilki bilen näme diýärdi? Sen olara ilki bilen imany öwret, tevhide öwret, dogry inancı öwret diýärdi. Kabul etseler soň namazy öwret, soň zekada öwret diýärdi. Çünki bir insanyň akidasy düzgün bolmasa amel edenden haýry ýok diýdik. Barsy boş. Misal üçin Buhari'de Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet edilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muaz ibn Cebel radıyallahu anhu Yemen'e uğradı, dagwatçy edip. Yemen uzak bir ýurda uğradı, dagwatçy edip dini öwretmeklik üçin, dine çağırmaklyk üçin. Ve diýär inneke satati qawman ahle kitab fa iza ji'tahum فادعوهم إلى أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله فإنهم أطاعوك لذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة فإنهم أطاعوك لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. Ey Muaz diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu tane qowdunlar musulman doganlar, sen ehli kitapdan bolan halkın yanına gidýärsiň. Ehli kitap diýip kime diýilýär? Yahudy we Hristiýanlar ehli kitap diýilýär. Kitap ehli. Sen ehli kitapdan bolan halkyň ýanyna gidýärsiň. Olara ilki bilen öwretjek zadyň näme bolsun diýe? Ilki çağırjaklardyň bir Allah'dan başga hak ilahi ýokdugyna we meniň Allah'ın Resulüdigime şaýatlyk etmäge çağır diýär. Başga rivayetinde gelýär şu hadisin فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَى أَنْ يُوحِّدُوا اللّٰهِ تَعَالَى. Oları çağıracağın ilkinci mesele Allah Teala'nı birlemek, tevhid bolsun diye. Allah'a tevhid esasına iman etmek ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman etmek bolsun diye. Çünkü dedik iman düzgün bolmasa kalan amellerden peyda yok. Akidan düzgün bolmasa senin okan namazından hem peyda yok. Akidan düzgün bolmasa senin eden hacından hem peyda yok. Akidan doğru olmasa tutan oradandan hem kılan cumandan hem beren hayır hasanatından sadakandan hem hayır yok. Eğer akidan bozuk bolsa, akidan küfür ve şirk bolsa, anan mallal zadanan turan bolsan, anan mallal inkar edip turan bolsan, barsy bidir musulmanlar. Diýmek näme? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birinji bilen la ilahe illallah Muhammed Resulullah'a dogry iman akida çağırmakly buýrýar. Ondan sonra diýär, eger olar bunu kabul etseler, yani iman dogry akidan, anan tevhidi kabul etseler, Allah Taala olara bir gece günnüň dowamında 5 wagt namaz farz edenligini habar berdi. Bunu hem kabul etseler, baylarından alıp gariplerine vermek için Allah Teala olara zekaty farz edenligini olara haber ver, olara öwret diýär.
Ene musulmanlar kıynansak da şuur kuwunda käbir musulmanlar öz dininden uzaklaşanlyklary üçin, dogry akydeden uzaklaşanlyklary üçin içimizde bir sürü ýalňyş zatlar bar. Bir sürü imana, tawhida ters zatlar bar. İçimizde musulman doganlar kelimesini aýdyp bilmeýän, kelimesini bilse manysini bilmeýän, imanyň şertlerini bilmeýän köp insanlar bar. Özüne musulman diýip İslam akidasynyň, İslam inancınyň tersine hereket edip ýören insanlar bar. Yani inanmaly zatlara inkar edip ýörler, inanmaly däl zatlaryna inanyp ýörler. Şirk we küfür bolan zatlara inanyp, şirk we küfür bolan sözleri gurulaýanlar bar. Näçegedek şaýat bolup 40 ýaşynda, 50 ýaşynda adam La ilahe illallah Muhammed Resulullah aýtdyň bilmeýär. Manysy näme diýsen bilmeýär. Ýa bolmasa akida ters zatlara inanyp ýörenler bar. Bir musulmanyň agzyndan çykmaly däl sözler gurulaýarlar. Habary ýok özüň imansızlygy eltip oturýar söz. Onuň misalyny artdyryp bolýar. Kän şoňa meňzeş misallar bar. Ýani näme musulman doganlar akidasyny, dogry islam inancıny, tawhidi bilmeýän köp kişiler bar. Diýmek, şundan näme netije çykýar? Şuň kuwunda ahunlaryň, mollalaryň, imamlaryň insanlara öwretmeli ilkinji zady dogry akida, tawhid, iman bolmaly. Esas musulman doganlar, yani esas düzelmese, fundament düzelmese, galan amallar düzelmeýär. Agaçyň kökü çüýülip bolsa musulman doganlar miýe bermeýär. Musulman ýurtlaryna durly ters akymlar köpelli. Sizem eşitýänsiňiz. Bularyň käbir özüne musulman diýen bid'atçylar, ýani aýtdy harjiler, şiğalar, gabryparast soplar. Ýene bu ters akymlaryň bir topary asla özüne musulman diýen başga akymlardan, başga dinlerden gelen. Misal üçin Ýegowalar, evangelistler, baptistler, kristler we şoňa meňzeşler. Musulman ýurtlaryna şular ýaýrap dur. Näme üçin şular ýaýraýar musulman doganlar? Näme üçin özüne musulman diýip ýörenleriň arasynda şular özlerini tarapdar tapýar? Näme sebäpli? Asyl sebäp nämede? Keseliň sebäbi näme? Şunun jogaby musulman doganlar akidasyzlykdan, dogry inancı bilmeýänlikler üçin şularyň toruna düşýärler. Şunun başga jogaby ýok. Käbir olardan ägäçek bolup, olar eýle, bular beýle, şular diýip, ondan öň insanlara akida öwretmeli. Şularyň toruna düşen insanlar bilen özüm şahsy gurrundaş boldum. Köpüsi islam akidasyny bilmeýän insanlar. Özüne musulman diýip ýören harjiler bolsun, şiğalar bolsun, gabryparast soplar bolsun, şulara aldanan kişiler bar. Akidasy bilmeýän insanlar, öwredilmänler. Şolardan eşidýär dogry mukadip şolaryň ýerine düşüp ber. Ýa bolmasa Ýegowalara aldanan, evangelistlere aldanan. Alhamdulillah içinde tawba edenler hem bar. Gurulşyp aýtmadylar, öwretmediler diýe. Olaryň birde gurrun bar ýa. İnsanyň bir zada inanasy gelýär, ahyr kalbynda bar, bir zada inanmaly, baglanmaly. İslam akidasyny öwrenmänler. Bir ýanky ýalakka birine sataşýar, o da diýär, aýna bir Injil okaýas, bizim İsa aleyhisselamyň ýerine düşýär diýär, ondan gurrun bar ýa, bundan gurrun bar ýa. Karşydaky bende de habary ýok, dogry mukadip näme? İçine şüphat ýalar. Şeýdip öz tarapyna çekýärler. Soň islam barada ýalan ýaşyk zatlar gurrun bar. İslam barada şüphe öňürýärler, şeýdip näme? Öz toruna düşürýärler. We bu howpul zat musulmanlar şu ýaýrap duran seýetler bolsun, başga bid'at toparlar bolsun. Bir musulman jemgyýeti üçin howp salýar. Ýurdun geljegi üçin hem howp salýar. Bir goraýmaky çyky göze görmeýän zat ýaly käbir adamlar üçin aý on näme der 3-5 tanaka seýekdedir da 3-5 tanaka toplanýan kişidir da diýme mümkin beýle däl musulmanlar onlar. Gaçy howpul zat. Ýurdun geljegi üçin hem howply, musulmanyň geljegi üçin hem howply bu kişiler bu toparlar. Şu seýekdelerin aglaby bölegi musulman doganlar daşary döwletleriň, uly döwletleriň, imperialist döwletleriň gizli gulluklar tarapyndan ullanylýar. Käbir öz ullanylýany bilýär, käbir bilmeýär. Şular ullanylýar. Näme üçin? Musulman halklaryň akida inanç bütünlüğini bozmak üçin. Yani isleýärler bir hojalykda biri Krishna bolsun, biri musulman bolsun, biri Yegowa bolsun, biri ýene bir zat bolsun. Şu taýda birlik bütünlük bolarmy, agzyrlyk bolarmy? Näme üçin diýdik? Diýmek musulman halklaryň akida inanç bütünlüğini bozmak üçin. Musulman ýurtlar içinden bölmek üçin. Özlerine tarapdar yetiştirmek üçin, özlerine ýakyn adamlar taýinlamak üçin, otaňra olar öz bahwitlerine ulanmak üçin musulman doganlar şu seýekdeleri hususan ýanky ýalakka Ýegowa diýdi, evangelist diýdi, Krishna diýdi, şoňa meňzeşleri, şolar gizlin gulluklar, uly döwletler näme öz peýdalar üçin ulanýarlar we arkasynda durýarlar. We baswalçylygyň musulman doganlar baswalçylygyň erwet görnüşi ananç taýdan, pikir taýdan, ideologiýa taýdan baswalmakdyr. Çünki bir ýurda bir kapyr baswalsa ahir burundan musulmanlar güýçlenip olar çykaryp goýberýärler, tarihden nemesken, şaýatken. Kapyrlar bir musulman ýurda alýa 10 ýyl, 20 ýyl şu taýda galýa, 30 ýyl galýa, emma musulmanlaryň inancı bir bolanyk üçin, agzyr bolanyklar üçin ahir şolar ýurduny çykaryp goýberýärler. Emma baswalçylygyň iň howply görnüşi musulman doganlar kapyr saňa öz inancyny kelläňe ýerleşdirse,
öz düşünjesini, öz ideologiýasyny, öz akidasyny yerleşdirse, seni özüne meňzeş öz ýalagy goýsa, ana şol musulmandygyň baswalçylygyň iň erbet görnüşi. Çünki beýninden kelleden çökertýärler, işten çökertýärler. Şonuň üçin musulmandygyňlar, hususan musulman hökümetler halkyň inanç howpsuzlygyny gorajak bolsalar, ady näme bolsa bolsun islenlik ters akımdan gorajak bolsalar, ilki bilen halka dogry islam akidasyny öwretmeli. Dogry islam ehli sünnet akidasyny öwretmeli. Yani akida garşy musulmandygyňlar akida bilen görüşilýär, ideologiýa garşy ideologiýa bilen görüşilýär. Şol ters akımlara alanyp ýörenleriň musulmandygyňlar aglaby bölegi ýa-ni aýtdym, islam dininden, islam akidasynyň, tawhidden, imandan, dogry inançdan bihabar insanlar. Şol sebäpli şolaryň zogna düşýär. Näme dogry, näme ýalňyş bilen oklar, hak näme, batyl näme bilen oklar. Ondan karşısında yankıyal adam sıfatlı şeytanın bir çıkıya olayım. Şonu dinlep, ağlanıp şeylik näme? Şolun toruna düşüyor. Ol hili ters akımlar var musulman doğanlar yankı atların ağdanlarımız ve ağlamadıklarımız. O sektalar, toparlar. Dinini bilýän, akidasyny bilýän musulmana gavat diýelseler agnaç bilen. Onu birdat öwretmek, birdat düşündirmek aňyrda durun. Gurlap bilen oklar. Akidasyny bilýän, dinine ber gaýym musulman, olar aglamaşdyranok. Ama kim kösenýär? Yankıyal akidasyny bilmeýän, anancı bilmeyen, hak näme, batyl näme aýryp bilmeyen kişiler şolaň näme allawyny düşýärler. Şonuň üçin musulman doganlar iki dünýämiziň awat bolmagy üçin, akidamyzyň, tawhidimyzyň, imanymyzyň, anancymyzyň näme etmeli? Dogrulygyna bagly. Iki dünýämiziň awat bolmagy biziň anancymyzyň, tawhidimyzyň, imanymyzyň dogrulygyna bagly. Bizim bu dünýäde we hem ahiretde musulman doganlar, bu dünýäde pek arasynda durmuşda ýaşamamyzyň we ahiretde hem näme jenneti bolmaklygymyzyň kepilnamasy dogry akida, dogry inanç. Bizim ýurtlarymyzyň öz musulmanlygyny saklap, öz asyl gowy häsiýetlerimizi saklap, ar-namusymy saklap, ahlakymyzy saklap, watanymyzy goramaklygymyzyň hem näme kepilnamasy dogry akidany öwrenmekde ýatyr. Şoňa biz düşünämiz, gynansagan. Biz hususan türkmenler islam saýasynda türkmen bolduk. Alhamdulillah. Tarihte de näme atalarymyz Allah rahmet etsin peýdali işler etdiler, gowy izler goýdular, islama hyzmat etdiler, alim ýetişdi, ulama ýetişdi. Emma haçanla biz dinden uzaklaşdyk, tawhidden uzaklaşdyk musulman doganlar, bizde hemme erbet wasyplar, gyl häsiýetler ýüze çykmaga başlady. Şonuň üçin musulman doganlar hukman suratda din dünýämiziň awat bolmagyny isleýän bolsak, yurdumyzyň awadan bolmagyny isleýän bolsak, bütewligimizi, birligimizi, agzybirligimizi saklajak bolsak, ýanky alakka her hilekke içali, bid'atçy, hurafatçy sektalardan, ter takımlardan, ýalňyş ideologiýalardan, ýalňyş pikir düşünjelerden özümizi halkymyzy gorajak bolsak musulman doganlar, uly kiçi barymyzyň etmeli zadymyz musulman doganlar akidamyzy, islam akidasyny öwrenmeli, inancymyzy bilmeli, Rabbimiz tanamaly, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dogry görnüşde tanamaly, onuň bize goýup giden şeriatyny, dinini dogry görnüşde tanamaly, bize näme inanmaly, näme inanmaly däl, imana ters zatlar näme, şirk näme, küfür näme, ýalňyş batyl inançlar näme, şu zatlar musulman doganlar biz hukman bilmeli. Dogry akidan netijesinde bir insanyň aňynda, düşünjesinde dogry dünýä garaýyş emele gelýär. Emma dogry akidan bolmasa öz başyna başga bir ideologiýa pikirlerine alınmaly, şolar dogry hadip şoňa inanmaly bolýan. Kim ýerde näme tapsa şoňa inanıp görmeli bolýar. Şonuň üçin musulman doganlar biz iýmek, içmekden, suwdan beter dogry akida, inancı, tawhide mähtäç. Ýa-ni aýtdym, ýene aýdýan ahul ulamalaryň hemmesiniň birinji wezifesi akida, tawhid öwretmek bolmaly insanlara. Hem üçin şu günde käbir kişi namaza başlaýar, taşlaýar. Käbir ýaşullar ýa ahullar, imamlar ay namaza gawryň, şeýde wöriň diýip emma netije berenok. Näme üçin bermeýär? Çünki sen birinji öwretmeli zady öwretmedim. Näme üçin yaradyldy? Näme üçin Allaha gulluk etmeli? Rabbimiz kim? Haqqy bilen şulary öwredilmedi. Öwredilmeýänler üçin ýyl orna 3 gün 5 gün namaza goýar, soň ýene görýän öňküýalak bolup dur. Täsiri ýok. Näme üçin? Çünki kökü düzeltmeli birinji. Inancı düzeltmeli, akidany düzeltmeli. Eger akidasy düzgün bolsa, inancı berk bolsa, Allahyň tawfyky bilen iň bir käfirleň içine oklap goýberseň, şo ýerde ýene musulmanlygyny saklar, bir bolşuny saklar. Hem akida bolmasa, düşünje bolmasa, dogry dünýä garaýyş bolmasa, baran ýerine görä ýitgar ýürür.